O diye barıp santirauşni punktke sat dep diýegimizdi. Sosun senin mına Ukraina ulu kapır mı kakoluna birdeňe goýdyp sen birden karamay aýdap jibek depdi da tozakka. Men öz koja goýjaglar. Meni jumakka birden badım depdi da. Men dogan jogap berip okumady. Birden jogap bermeýdi olar endi. Olar oýlanyp jürüp bir oturuşda tagı da janagy ekew kejesken sonda aytdım diýdi ya. Turman tünde yegömüzde bölüp düştündü. Birak bu ýakda sen aýtkanday jana ne jok eken? Satiro şu punktke soruşsa bolmaýdy eken bu ýakda. Bu ýakda mizan tarazy degen bolady eken depdi. Kıl köprüde ötküzüp etdi yegömüzde. Maga tiliňde la ilaha illallah'a geltir dep aýtdy diýdi. Keltirip aýtyp çykdym diýdi, özü aýtyp berdi ýaga. Kadimgidey. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah dep. Sonu sagan getdi. Kılavurdu. Sen la argıray baramay turup kalıp dep. Her gitken dedim. Ne gep sal jibekdik. Bar. Sen alhamga geltir depdi tiliňde. Ana tağı da alhamdy turup atdy da al dep. Her gün buna sal bir etip sal jibekdik kulak bitdi. Anekdot. Olar jürgünjürler aytkan emesi bäri anekdot. Ese servis aýdyp da mutlagan eken. Üç katyn dep aýtdy dep da. Ýa. Sol aýtkan soň goýja makam go. Bana otursak neşidirin aýtyp bildirip oturady go. Siz bir material koýup durýan bolupda. Endi üç katyn degen çykdy goýdy. Üç katyn degendi urutdum bäri goýlanyp oturady siz. Trikatin degeni jagy. Osa bir esimde kalıp koyup. Nece birden aýtyp oturdy sonra. Bala dep ne kılamiz goy. Şoraýykdyň Omar degen bir jana öýleň sosun aýdady. Sol Taşkentde balası okugan goy jana kim degen. Şaýhy degen. Sonda ösiyet söz yazgan goy. Sonuň sözüni aýtyp bereýin. Tыңdaýsызlarmy? Bunda kulak sizde. Şırağım şın menen yasaumsın hi, basından bagdaraja taymasın ki. Parıksız akbağulak ahmak bolmay körünsin, uskal söz köngülüň etin. Jasıňdan barıp tursun bazar jayga, önerdin torasın koy jibegin. Ay sayın nasihat anlatamın, kavp oylap bolhima dep hatbaganmyn. Turganda biday bitew nan dolmaydy, keride ton dolmaydy görmegen il. Elde de talay adam jür goý deme kılım söz, iske aspaýdaw derkeldepdim. Tayından tasahırga dayındadım, belinde beldik baylap ayıldadım. Kaydasın otpasının oylamayak zanı deyip zamanının kayımda deyim. Jastardın aldında bir küdür var, kayırıp jawdan jılkı ayırganım. Karagım katarın men katar jürseň, onda sen kartyň dedim kayırganım. Agar da akbağulak ahmak bolsaň, kaýtyn basyp belde oýma ayırganım. Bitti. Bari gitti. Olmuş. Ete ne olmuş?